Resmi medeniýet 2021-nji ýyl üçin ýurt boýunça palta plan borçnamasynyň dolu berjay edilendigini habar berdi. Şol bir wagtda Adatlyk radiosynyň Mari welaýatyndaky habarçylary Sewitde palta hasylynyň pes bolandygy sebäpli borçnamany dolup bilmedik kärenetçileriň köpdigini aýdýarlar. Bu aralykda Marida döwlet telewizionasyna ýadyk etmek üçin nowbatdaky köpçüliklerin mejburi çäre geçirildi. Hasyl toý münasibetli geçirilen çäre büdjet işgärleri, talipler we çağalar mejburi gatnaşdyryldy. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň maglumatyna görä 11-nji noýabrda Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Ahal, Balkan, Daşoz, Lewap we Mari welaýatlarynyň häkimlerinden ýurdun daýhanlarynyň palta taýýarlamak baradaky şertnamalaryň borçnamalaryny ýerine ýetirendikleri hakyndaky hasabatlary kabul etdi. Resmi medeniýet döwlet harmanyna 1.250.000 tonnadan gowrak palta tapşyrylandygyny, munyň hasyl toýuna münasip dähmet sowady bolandygyny aýdyp, şu günler Gowaça meýdanlarynda galan paltany ýitkisiz ýygnap almak işleriniň dowam edýändigini hem ma'lum etdi. Şol bir wagtda Mari welaýatyna habarçylarymyz Gowaça eklen meýdanlaryň köpüsinde paltanyň dolu gögermendigini aýdyp, döwlet plan borçnamasyny dolup bilmedik kärenetçileriň köpdigini habar berýärler. Bu ýyl hasyl pes paxtanyň gozulary az ýa-da gozy duran ýerinde açylman çüýreýär. Geçen ýyllarda ýygymçylary bir pilden 2-3 fartugy doldurýardylar. Häzir bir fartugy zordan doldurýarlar. Mari welaýatynyň plan borçnamasyny dolandygy baradaky habar gaty gumany Deyip, ýagdaýdan habarly Marly kärenetçi anonimlik şertinde 12-nji noýabrda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Şeýle dol kärenetçileriň köpüsiniň 1-2 tonna palta tapşyrandan soňra paltanyň ýokdugy sebäpli Gowaçanyň gozalaryny malyny iýimlik hökmünde ýygnaýandygyny hem sözüne goşdy. Gowaçanyň göwürmedik gozasynyň bir teleskasyny mallary iýimlik hökmünde 4000 manada satyp bolýar. Paxta satynyňdan gozasyny satynyň amatly bolýar. Eline nagd pul gelýär. Döwlet hasyl puluny wagtynda bank kartymyza geçirmeýär. Soňra da ony nagdlaşdyrmak kyn bolýar. Deyip Marly kärenetçi aýtdy. Ýatlasak şu ýyl palta hasylynyň pes bolandygy barada ýurt içindäki habarçylarymyz mundan odol hem habar beripdiler. Şu aýyň başynda Balkandaky habarçymyz bilen söhbetdeş bolan ýagdaýdan habarly ýaşaýjylar Gowaça meýdanlarynda ýygar ýaly paltanyň tas ýokdugyny aýdyp, welaýatda palta plan borçnamasynyň 21 götürümniň ýerine ýetirilendigini belläpdiler. Bu aralykda Mardaky habarçymyz Gowaça meýdanlarynda paltanyň tas ýokdugyna garamazdan mejburi palta ýygymynyň dowam edýändigini habar berýär. Büdjet işgärleri özlerini direkt ýatymlaýyn palta gidýän işçiler üçin 500-600 manat tölemeli bolýarlar. Günün gidýän ýygymçylaryň her gününe bolsa 40 manat tölemeli. Mundan başga da meýdanda palta bolmasa da paltanyň soňky hanasyna çenli ýygmaly diýip büdjet işgärlerinde her hepdeniň ýekşini bugün Gowaça meýdanlaryna çykaryp palta ýygmagy mejbur edýärler. Diýip anonimlik şertinde söhbetdeş bolan bir büdjet işgäri aýtdy. Ýurdun palta pudowunda çağa zähmetinden we mejburi zähmetden peýdalanmakda tanqid edilýän türkmen häkimiýetleri hasyl toýunda döwlet telewizionyasynda görkezüljek video reportajy öňünden taýýarlamak üçin de 3 günläp mejburi çäre geçirdiler. Mar şäheriniň çetindäki Ak öýde geçirilen çäre 3 günläp 7-nji, 8-nji, 9-njy noýabrda dowam etdi. Olara medeniýet işgärleri bilen bir hatarda büdjetçiler, talipler we çağalar mejburi gatnaşdyryldy. Türkmen telewizionyasynda bir epizod görkezjek bolup ençeme adamy kösödüler. Ir saat 8-de başlamaly çärani saat 11-de surata düşürüp başladylar. Adamlary ir bilen çäranyň boljak ýerine çagyryp kösödüler. Deyip efirde adlandyrylmasylygyny soran çäre gatnaşan Marly büdjet işgäri 9-njy noýabrda habarçymyza gurrun berdi. Bellesek Türkmenistanda her ýylyň noýabr aýynyň 2-nji ýekşenbesinde adatça döwlet baş tutany ýurt boýunça palta plan borçnamasynyň dolu ýerine ýetirilendigini elan edenden soňra hasyl toýy bellenilýär. Habarçylarymyz hasyl toýunyň bellenilip geçilendigi barada döwlet telewizionyasına öňünden video reportajlaryň taýýarlanýandygy, munyň üçin köpçülüklerin mejburi çärelerin geçirilýändigi barada indi bir näçe ýyl bäri habar berip gelýärler. Marly büdjet işgärleri bu ýyl döwlet telewizionyasy üçin surata düşürmek işleriniň 2 bölege bölünendigini aýdyp, bu çärelerin ýerden daşarda we öýlen Ak öýüň içinde geçirilendigini belleýärler. Ýerden çäre gatnaşýanlar açyk meýdanda çykyş etmeli boldular. Adamlar güýçli şemalda çäre gutarýança ýokajyk egin eşiklerde durmaly boldular. Ähli adamlar milli egin eşikde
bolmaly diýip olaryň penjeklerini çykartdylar. Ýöne çäre gözegçilik edýän organ we häkimlik işgärleri galyň eşiklerini, penjeklerini çykarmadylar. Çäreden ýüz öwren adamlara hemişe bolşaly işden çykarmak haýwatyny atdylar. Dip büdjet işgäri aýtdy. Ol çäre gözegçilik edýän resmiýlerin sowukdan üşäp ýüzlerini sallap duran adamlara duýduruş berendigine, käte paýyş sözler aýdandygyny hem sözüne goşdy. Näme pata geldiňizmi? Hany ýylgyryň? Dip büdjet işgäri häkimligiň bir işgäriniň mikrofonda gyýgyran sözlerini titirledi. Ol çäre gatnaşýanlaryň öz çykdyjylarynyň hasabyna 3 günläp ak öýe gidip gelmeli bolandygyny hem sözüne goşdy. Türkmenistanda mejburi geçirilen köpçülük çäreleri telewiziýa üçin video ýazgy edilýär we köplenç berkararlyk we bagtyarlyk zamanasynyň suwutnamasy hükmünde döwlet telewiziýasynda görkezilýär. Ýöne döwlet siýasatyny dawaralandyrmak üçin geçirilen köpçülük çäreleriniň kynçylyk olaryň ýöne köý raýatlaryň durmuşyna ýetirýän täsiri barada döwlet telewiziýasynda ýeke söz aýdylmaýar.